Mehriban dostlar. Şöyle bir gün aydınlaysan iyi olsun. Ana indi oldu. Mehriban dostlar kemmeňize salam. Biz öýleriniň udakdaky ýakynlaryny garaşylan günlerde garaşylmadak sowgatlar bilen begendirmek isleýänleriň haýyşlaryny, isleglerini ýerine ýetirmegmidi dowam edýäs. Anha şu gün, ýagny 2024-nji ýylyň 16-njy aprel güni Könürgönç şäherimiziň gözelligine gözellik goşýan Kakaw toy mekany öz kapylaryny biziň mehriban dostumyz, Zekinli aýdymçymyz Wepa Geldiyewin we gojanyň şatlygyna şatlanjak, uwunjyna goşulşak dost ýarlary, kärdeşleri, dogun garyndaşlary üçin giňden açýar. Anha bugün şu ajaýyp toy mekanyna Wepajanyň söwür ogullary Alihan janyň sünnet toýlary, şeýle-de Wepa bilen Bagtygule geliniň mehriban gyýlary, Wepajanyň mehriban käbetiniň atdakylan Bagtygule janyň bir ýaş toýlary uldan toýlanýar. Anha häzir toýxanaň içinde Alihan janyň sünnet toýy, Bagtyguleň bir ýaş toýy, şeýle bir şatlyk bilen şagalyň bilen dowam edýär. Biz hem şu pursatda Wepajanyň mehriban jigitiniň Ejesin haýyşly oýunçy. Şu ýerde häzir Türkiýe Respublikasyndan ýürüýse Alihan janyň sünnet toýuny Bagtyguleň bir ýaş toýuny niýetlenip ýollanan gyzgyn salamly sözleri, şeýle-de ýadygärlik sowgatlary goşurýar. Bu şol ajaýyp pursatlarym siziň kemmeňiz bilen paýlaşýas. Edil şu ýerde Wepajanyň ýalňyz jigiti Ejesin adyndan iň gowardygulary men dabaraty webkäleriň adyny beýan etmek isleýän we pursatda mehriban kömegidäý. Alihan 200 Amerikan dollar bilen biri Alihan jana, birim Bagtygule jana. her gaýsyna. Ýerite Ejes jigimel Altın kulak halkası bilen mehriban Ejesin dogunjunyň adyndan el sarpaly. Sowgatlar gelmeslerni şu gül çemenlerini, ýagny Bagtygule çemenini Ejes öz mehriban gelinjesini sowga edýär. Bagtygule gelinjesini sowga edýär. El sarpaly. Mehmanlar, silap gelen için sağ olun. Tek ağamcan, varlığına mük şükür. Oğlum Alihan'ın yaşı uzun olsun. Enesine, atasına, halkına, vatanına ve palık oçuyuk torpetçisin. Bagtyguleň de Ejemin yaşı uzun olsun. Sağlıklı, dertsiz, bagtlygy torpetçisin. Ady bilen arasyn inşallah. Sizin barlığına da mük şükür. Bagtygule sana da sağ ol. Geleceğim ben. Ejemin adını getirdin. Yaşka kaynanam olsa diyordun. Sonra boldu. Hem bana da kovuyorsun. Can you hear me? Say it on the mic. When my hips go, little left and right. Can you feel me running through your mind? When your lips go, little close to mine.